Hemmeňize salam futbol muştaklar. Biz sizi yeni bir gezek täzelikler bilen tanıştyran kanalymyzda hoş gördük. Bugün hem biz size bu ýakynda bolup geçen ähli täzelikler bilen tanışdyr. Ronald Koeman Barcelona'nın türgünleşik metodlaryny belli etdi. Barcelona köpdenleri beýle agyr turnroş rejim görmendiler. Koeman Barcelona näge zadaçylar goýar we düzgünü bozanlara nägili jezalar berýär. Ve beýleki täzelikler ýani transfer täzelikleri bilen tanış bolaýyn diýen bolsaňyz videomyz soňuna çenli görüň. Ve videomuza başlamadan öň kanalymyza agza bolup like basmagy unutmaň. Ondan hem başlaýasmy dostlar. Brescia'nın yarım golaçysy Sandro Tonali Milanyň düzümine goşuldy. Milan ony satyn alma opsiýasy bilen öz düzümine goşdy. Transfer bahasy 20 milyon bolan Tonali ilkinji ýylyna 10 milyon euro bilen kärendesini oýnar ve öňümüzdäki ýyl hem 10 milyon euro töläp Milanyň satyn alar. Ýaş Pirlo lakaply Sandro Tonali Milan bilen 5 ýyllyk şertnama baglaşdy. Ol Milanda Milanyň öňkü legendasy Gattuso'nyň nomerini öz arkasyna alar. Futbolistin ýyllyk aljak pul barada Razner klubu maglumat bermedi. Biz Tonali'ye Milanda üstünlük arzu edýäris. Çünkü Pirlo ýaly pas ve dribling ustadyny görmegi her kim isleýär. Üstünlük Sandro. Ivan Perisic Inter'e dolup geldi. Bavaria bilen Şampiyonlar Ligasyny, Bundesligany we Germaniýa kubany alan Horwatiýaly oýunçy Inter'e dolandy. Aýtmaklaryna görä Conte oňa täze rolda we täze pozisiýada yer bermekçi. Biz Horwatiýaly ýyldyza üstünlük arzu edýäris. PSG öz dünüm araslamana başladı. Olar ilk ölen derezevandan başladılar. Real Madrid'de kärendesine oynayan Areola'nı Angliýanyň täze tüccar bay toporlarından bolmak isleýän Fulham'a arenda verdiler. Areola ol ýerde 2 ýyl galar. Bavaria ve Alaba özara şertnamada alaşy gelip bilen oklar. Bu barada Bild bize habar berýär. David Alaba özüniň Münchenden gitmek isleýändigini dile getirse de Bayern ony Hans Flick'in haýyşly boýunça alyp kalmak isleýär. Degişme görünüşinde aýtýandyr. Bilemiz ok. Emma men onuň Bayern'da galmagyny isleýän. Çünki ol Flick'in taktikasynyň altyn bolçagyşy. Ýene de biz oňa üstünlük arzu edýäris. Teklip Bayern'dan Alaba. Saýlamak senden. Endiki täzeligimiz Mourinho'dan. Special One ýene de özüne gelişäjek bir şekilde Messi barada käbir zatlar aýtdy. Mourinho, Lionel Messi finansawy fair play syýlamaýan kluba geçer. Çünki oň bahasynyň razmeri biziň balagymyzy aşar. Ve ol balag Tottenham'da ýok. Diýip özüniň dünkü interwýusunda Joe Portala görüňdeş beripdi. Elbetde Mourinho'dan beýle bir interwýuň gelmesi hiç birimizi hayran kaldırmayan boldy. Biz emma täzeligimize dowam edýäris. PSG'nin indik satmak isleýän oýunçysy Julian Draxler. Nemis yarım golaçy özüne gitmek isleýändigini aýdypdy we bu ýagdaý olaryň Germaniýada Löwen Draxler'e milli ýygynda da oýnajak bolsaň başga topara git we özüň täzeden dünýä görkezi şeklinde sözlerinden soň çykypdy. Draxler özüni Angliýada barlap görmek isleýär. Siz nägil pikir edýäňiz dostlar? Kommentarlarda ýazmagy unutmaň. Azajyk ara kesme bereliň dostlar. Luis Nazario de Lima haýsy futbolistin dolu adydyr? A. Ronaldo fenomen. B. Rivaldo. C. Kaka. Jogaplaryňyzy kommentariýa bölümimizde ýazmagy unutmaň dostlar. Täzeliklerimiz dowam edýär. Dayo Upamecano ýene bir ýyl biz bilen diýip Leipzig'in treneri Nagelsmann aýdyp geçdi. Ýene de Nagelsmann ol biziň bilen bir ýyl berde emma öňümizde näme boljagyny bilemok. Çünki Upamecano her ýyl özüni ýetişdirýär we has hem güçlenýär diýdi. Dogry aýdýaňyz Nagelsmann. Ýöne ol diňe Leipzig'de şeýle. Milli ýygynda da näme ýalňyşlyklar goýberýän siz görmänsiz. Esasan hem Horwatiýa oýnady. Leipzig'e üstünlük arzu edýär. Indi bolsa habarsyz galmaň diýip täzeliklerimiz tezsiz geçýär. Kai Havertz Chelsea'de 29'luk nomerde oýnar. Açraq hakimi meniň Inter'e geçmemiň sebäbi Kante'nin taktikasy maňa gawat gelýär sözleri boldy. Griezmann özüniň Barcelona'da galýandygyny aýtdy we ol Griezmann geçecekmiş maşmaşlaryny ýalanlady. Everton Napoli'nin gününe oýanok. İlki olar alany, endi bolsa Lozana'ny öz düzüne goşmak isleýär. Valencia'nın yarım golaçysy Kondogbia bilen PSG gyzyklanýar.
Swansea'nın legendası Mitchell, "Men Haaland'ın kumiri Bu sözleri eşitmek benim için ulu baht. Sebebi Haaland gelecek 10 yılın en oyuncularından biri." Wolverhampton, Porto'dan Victor Ferreira'nın kärendesini aldı. Bu onların 9. Portugalyalı oyuncusu. Gelin indi bolsa videomuzun başında aytışımız ýaly. Ronald Koeman'ın Barcelona taktiki metodları barada biraz gurrun edelim. Ronald Koeman Barcelona'nın türgönleşiklerini kardinalını ütgetdi ve disiplinanı yukarı dereceye çekti. Bu arada İspanya Marca gazetinin habarçıları şeyle deydi. Bir neçe yıl beri barça beýle agyr türgönleşikler geçirmeýärdi. Häzirki tälimçiniň edýän zatları türgönleşik wagtyny uzatmagy ve her minutda intensivni hereket etmeleri, öňkü pas oyunun yerine has köp fizika üns bermeleri köpüň ünsünü çekdi. Lokman suratda 8:30'da gelinmeli ve saat 9:30'da türgönleşik başlamaly. Kim düzgünü bolsa pul ve düzümden ayrılma jerimesini goýdy. Ýene de özüniň trenerski ştabynda iň maksimum derejede hormat goýmalaryny istedi. Ve olar şol wagtyň özünde hem Messi'nin bir hereketiniň yaramanlygy üçin ona duýduruş berdiler. Ve bu Messi'nin Koeman'a sen serjant lakamyny goýmagy bilen başlady. Beýle uzak dowam ederimkä görüliň. Koeman çyndan hem toparda wayanne disiplinany ýola goýar. Entek dolu belli değil näçe wagtçy darka, muňa barçaň ýyldyzlary. Şeýle de bolsa biz serjant Koeman'a we barçaň oyunçularynyň gullugynda üstünlük arzu edýäris. Biz barçanyň täze oýunyna sabyrsyzlyk bilen garaşýas. Owa dostlar, ýene bir videomuzun soňuna geldik. Videomuzy halan bolsaňyz, kanalymyza agza bolup like basmagy unutmaň. Ve beýle videolardan ilki bilen siz habarly bolmagy üçin jaňjagy açyň. Ve bizim komentariýa bölümimizde isleýleriňizi, pikirleriňizi ýazyp bilersiňiz. Indiki videolarymyzda görüşýänçek hoş sag bolun. Özüňize goja seredin.